Türkiye'de oturtmuz. Новый уровень. Новый уровень. Ава. И как-то ава. YouTube'ам hazır прямой эфирde. Также TikTok'ам, menin эфирим, Abdullah'ın эфири подключен. И будем давайте шүгін bizler Abdullah bilen подкаст эде oturtmuz. Ава. Также салам алейкум Абдуллah'никилere. Все. Сам посмотри, как там. Со звуком. Taktım sen. No, okey sen takamam desen takabilirsen. Ben takılmam. Все, отлично, да? Звук есть? Все. Все, убери. Sesini полностью убирай. Короче, hormatlı vatandaşlar, hormatlı подписчикlar ve hormatlı izleyiciler. Şu bilmeyin sizler o sözde dediler. Bugün yaxşı xabar mı, yaman xabar mı? Bunu вам решать. No, xabarlar yaxşı emas. Türkmenistan'da bundan son Rusça bilmesen Россия çıkarmayın der. Имейте в виду. Смотрите, давай начнем, да? Думаю, уже пора начать. В аэропорту Ашхабада вылетающих в Россию проверяет на знание русского языка. Представьте себе, на знание русского языка. И karanglar, давай şunu hem etseler de Türkçe'ye etseler de Türkçe'ni bilmesek çıkarımız mesela. Bizlerin beçeler уже mesela Türkmenistan'da beçeler yani uzadı Türkçe программалар izlediler. O самый известный программалар kaysal şu Seda Sayan mı nime? O yitan adamlar tapadılar ha. Ha, Müge Anlı. Müge Anlı. Вот если так разобраться, Абдул, а что ока başlasak, как они это делают, что они вот вытворяют, да? Просто ben fikrimce şu zadın neticesi, susmanın neticesi adamların. Evet. Вот başka kanaydı bilesen o zaman. Eğindi sol edil Rusçanı bilmeten çıkarmayanlığında ullokan problem var aslında terepten de teve hazır köp adam Rusçanı bilen ok. Ten adamlara ilki bilim ver. Yani Rusçanı böyle mekteplerde var standart muallimler var, olar var idad eden pullen geçirmede doğru düzgün idamıyla geçirip son adamlara bilim bereninden son ondan son olardan Rusça, İngilizce ya Türkçe talep etken olur. Atak sen olara doğru düzgün bilim vermen yurttaşına plan dil bilmeden yurttaşına çıkan okuyayım. А yok dur подожди dur. Давай вот здесь отступаемыз кара. Во-первых, мага нахер, блядь, понимаешь, если турист болып гичак болсам, понимаешь, туристический bilen gidecek. Da nahir bana bilmeye gerek. Вообще тебе какая хер разница, да? Bu окошкада oturup senden dil soruyor ya, kaysi dil sen Rusçanı bilesem yok mu da? Это глупости, если честно это. Это глупости. Ты ben turist. Ova, ben gide oturtma. Ben sana nimen dakikası sen kim? Sen pasportumu göresen. Ova, sen ben dokumentlarıma karıysan. Viza var mı? Все, Федя. Тебе какая хер разница, ben dil bilemem yok mu? Или я не прав? Или я не прав? Hormatlı подписчикlar, yazınlar. Yok benim formatlı arkadaşımız. Yok, formatlı. Formatlı deme hatırlayın. Formatlı nemenin işgarları, aeroportun işgarları bizim aladamdaydı yani Türkiye var adam. Varıp bize maskara etmek lazım. İçine öldüm. Türkiye'ye gelen son 6 ay dil öğrenmek için gittim. 6 ay. 6 ay. Yani dil bilmedin inşallah mutlaka. Evet, Türkçe bizlere yakın. Ben başta bir 10 ya bir hafta içinde ben уже bile уже конкретно söyleyen yerlerim oldu var bile, честно.
nepravильно eden yerlerinde. Bir hafta 10 gün. Karas bize вот честно Орусча ассимилироваться, вообще орусчаны öğrenmek да, сложно değil. Но Türkçe наоборот, и ben fikrimce Türkçe kısa. Rusça очень kıyın bir dillerin biri. Desem. Alfabede ama alfabede Şimdi 2020'den ön Türk millet Türkiye gitmeden ön köp adam Rusça bilýär. Rusça indi Rusça ine meniň öz maskalamda Rusça gurulaýan meniň dädim Rusça gurulaýar. Rusyada gulluk eden wagt eden. Ondan gara Rusçany bilýärdiler, ýöne Türkçäni bilen okdular. Menen bilen okdum tomçitli. Adam Türkiýe geldim molen gökden düşenýär bol. Dogrymakda. Yani ol bir näme? Asıl bilimin başy bilimden başlaýar, bilimde. Yok, kara. Ben 86. yıl, ben 29'da 3 yıl zaten Türkmen Adilenesinde okudum. 25'te примерно şu 29. şkolda Çarşıoğlu'dan kim var bolsa yazınlar пожалуйста. 29. şkolu bilesler hemenizler. Şu yanda yadına düşse adamlar da tutma. İkinci sapak иностранный dilde Orusçanı berettiler 29'da. Ben 25'e öttüm. Bir anda иностранный dilde Nimetski berettiler. Вот честно, vallahi Nimetski vardı. Son 33'te 3 kolda okudum. Kovdular beni ya. Onu köp kovdular. 33'e geçtim. O yanda опять-таки я русский подавали. Но var. Как бы иностранный дили Türkmenistan'da все равно Rusça подают. Rusça var. Rusça var. Ama Türkçe yok. Türkçe yok. Türkçe вот смотрите, здесь такая отступ'da задачamız parantez dillerde skobkanı açamız. Rusça var, İngilizce var, Nemizce var. Но Türkçe yok. Türkçe yok. Вот это вот очень странно. Şol Rusça egzamin almak enden aeroportda bir Şu anda зачётканы koysunlar bile. Şu anda adamlardan zat etsinler. bilerek. Ne? Давай hazır прочитаем hazır zat Türkmen News'ta. Дальше и bir yandan mezat как положено ortaya çıkadı. В аэропорту Ашхабада практически каждый день на зарубежные рейсы не допускают от нескольких человек до, несколько десятков человек. С паспортного контроля, с паспортного контроля разворачивают в основном молодых людей, несмотря на наличие у них разрешения от Минобразования и справки из военкомата, а также приглашение на учебу работники миграционной службы тестируют пассажиров на знание русского языка, задавая разные вопросы на нем, на русском. Если человек не может ответить или даже не понимает вопросов, его разворачивают назад. Караңlar, это глупости, это глупости, это в первую очередь шуна айтадылар, немалы, senin erkin передвижениеңе, неменелер алы, erkin seyahatыңа, erkin передвижение, yol azatlığın. Yol azatlığını kesediler. Yol azatlığın kestiği için Караңлаканды kesediler. Вот такими глупыми методами. Это что? Это о чем? Bu nime?
Это же глупость, всё. Sen Yok, yine meselem alsak da meselem men Russiýa gittim. Aha. Şo ýerde maňa bir kakoýta bir 100 san sözi bilsem ýeterli. Meselem idiom, prikati, приезжаем. Sonyalık bir 100 sancak sözi yaptım bilsem yeterli maňa. Разговорная речь чуть. Разговорный. Ну, разговорная речь, да, по базару yok. Но кара, смотри, вот мен, честно айтсам, вообще в недоумении, бля. Sen с какого перепуга sen adamları обратно koyuyorsan, Rusça bilmesen de. Sen nime imiş vidu? Nim için koyuveren yok? Rusça bilmediği için mi? Nime uyaltı Türkmenistan vatandaşı Rusya'ya gitse gepleşip bilmeydi de uyalasam. Вот ben просто bilesem hazır söylemeyin de oturma. Чем вы оправдываете şu oturan действияны? Вот как ты думаешь, nime bilen оправдывать oturtlar? Nemede? Men ilkinji gedek aeroporta baramda şo ýerdäki adamlar maňa rap diýdiler. Näme üçin şunýalyk laflar soraýaňyz? Näme üçin geçirmeýäňiz? Näme üçin meseleler biri egzaminden, şo ýerde de egzaminden geçen ýaly edip zat edýärdiler da, soraglar berýärdiler. Ondan barlak görýärdiler. Вот честно, bir de soran var, geçiresen. Ha. Şimdi şu anda duramaktım. Mandıraş tuttum, sen nasıl çıkarmaydın? Oo. He? Gorktum birinji gerek baramda geçirmedeler näme bolar. Men bir aýlap garaşyp ýatdym. Men baramda ýerde adamlar şeýle tekir bolup ýatdy. Aeroportda. Her kimi aşağında boşgary, ondan garyndaşlary, iýiçkisi, her kim gündüz gidip yapılmanka, marketler yapılmanka şo ýerden iýje işlerini alyp gelip şo ýerde ýapýarlar. Ondan bir sany depter var, bir 400-500 sany adam bir deptere neme otura durup Spisi var. Onam bir haranda ýyrtdy. Ondan bar duranyň biderek boldy. Kara onu yalan bolýar. Ondan umumy rada getek tema getek. Şo men çıkjak bolan wagtlarym şo ýer şonýa problemady. Her türlü bahanalar tapyp seni iýdime uğratmak. Senin ýüzüňe seredip sana gitjäňe gitmejen aýtýar. Meselem ýüzüň owadan bolsa, bir gelşikli bolsa onda sen gitjäň. Ýok senin ýüzüňde şuram ýa bolmasa biledim bolsam geçmeýär. Короче, если лицом не вышел, çıkmayacaksın Türkmenistan'dan. Как-то вот так. Kara endi kara. Asıl konuya gelende почему, nim üçün Türkmenistan kökmedi şuňky gün öz vatandaşlaryny çıkaran yok именно Россия. Şunaka bahanalar edip. Смотрите, это не просто, да, не просто до такой огромный зад durан. Смотрите, по сообщению источников Turkmennews, 27 августа 6 молодых человек не пришли не прошли паспортный контроль и не попали на самолет, вылетевший в Москву. Причина недопуска к вылету ребятам не объяснили. Источник сообщает о наличии некого указа сверху, как всегда, указ сверху. Yaşuludan приказ, Yaşuludan документальный hiçbir zat yok. Ноль. Dilden görkezme. И необоснованно, да, не обоснуют они. Ним için идут. Теперь смотрите. Любой ценой не выпускать парней из страны в Россию. Якобы оттуда они уедут на войну с Украиной, либо останутся в стране нелегально, чтобы работать. Караңlar, мен одно скажу. Основной şu yerden Türkmenistan'ın adamların gitmesinin sebebi это в первую очередь работа.
iş hocalığını geçindirmek için. Это во-первых. Во-вторых, каранга, если sen не можешь обеспечить своих граждан, да, работой или же просто элементарный iş bilen, sen normal yaşayış adamlara beri bilmesen, adamlar giderler. İnanaslar mı? Хоть bilemeyeceğimiz то, что Россия'ya gitsen на данный момент даже и гражданство buladı. Какой ценой? Sen Urş'a gitmeli. Sen Urş'a gitsen gelesen mi? Это первый вопрос. Это первый вопрос, sen gelebilesen mi yok mu? Как, бля, давай, не выражайся çok ama. Nahir sana gerek şu гражданствосы. Adamlar gidiyor tuttular. Какой-то пенсионный, какой-то выплата için. Одноразовый. Ага. Может, geldiğim de ayaksız elsiz, и чё? И что это даст? Что это даст? Все, ayak eliyor, гражданствосını bir şey çağır. Unen bilediler. Büyük manası şunun, benim fikrimce işsizlik, adamlar onu geçindiremediği için gidiyorlar. Bir de öz vatanını indi hakikaten men şonu ýaly eşitdim da, Orsiýada urşmana gelip Türkmenler, Türk indi Türkmenistanyň baryp şoýerik Orsiýada barandan soň. Ýöne bizde öz watanyny gorumana motywasiýa ýok adamlar, öz watanyny söýmeýän adamlar Orsiýada baryp Orsiýa tarapyndan urşup gelýär. Sebäbi Orsiýada bolan töýü bar ol adam. Öz watanyna söýüyor ýok. Indi ıskajon da şol nemeti öz watan hakda duýgulary adamlaryň ıskajon bolup Скажем, демели, больше всего ненависть на Керимче. Почему? Потому что кара. Сам посуди. Eğer de sen Türkmenistan'da adalet tap bilmesen, в любой сферада, абсолютно любой сферада sen adalet tap bilmesen, iş tap bilmesen, sen bilesen to, что hükümet sana iş vermeli. Barıp требовать etsene, hayış edip, sen по жизни у anda на коленях yüremeli. И son sende kanaka впечатление болады da, senin duygu dediler, kanaka duygu bolmalı sende. Sen ненавидишь их o. Senin baracak конченный öydüsen. Ben önkü filmde yamaydım, yazıramaydı oturan. To, что просто adamlar zınadı yaş beçelerimiz, halı öğlenmedik oğul beçelerimiz Türkmenistan zınadılar, обратно gelmediler. Обратно gelmediler. Почему gelmediler? Здравствуйте. Почему gelmediler? Потому что perspektiva görelim. Gelecek görmediği için gelmediler. Kızlar, samay bizlerin üzümü usul kızlarımız öyle deyip kaladılar. Öyle deyip kaladılar, gelmediler. Почему? Потому что лучше там, лучше Россия'da или Турцiya'da или Европa'da bir yerlerde öyle diyemem. Все. Kalaman, gelmem, anama atama pul uzadaman, şolara bakaman. Это считай, лучше özünü жертвелedi, чем yana обратно gelmeye için. Gelip yana şu azabı görenler к чёрту dedi. Başka никак не дesen sen. Başka никак. Дальше читаем. Однако подобные ситуации не... однако подобные ситуации с недопуском молодых ребят наблюдается и на турецкий рейс. Так, Хроника Туркменистана со ссылкой на свои источники сообщила, что 28 августа в Стамбуле не улетело около 60 ребят. 60 ребят. 60 yiğit uçabilmeye. Всех их остановили миграционные службы и отправила обратно. Ben 100% уверен, hiç adam айтmadılar, hiç adam düşüntürmediler bana. Просто морда не понравился dediler ya.
Bizde şonday Abdul, başka как? По-другому как, блядь? Ничем. Hatta даже sonki zatta men okadım. Cumali şu Türk Beykesiz Kipon şu anda yazıplar. $2000 sormuşlar. 2000 dolar pul sormuşlar. Ha bu çıkma için o. Это что, бля? Soatla yine ben şu aeroporta baran wagtym adamlar şu geçirmez meni aeroportdan diýen gorkup bilen näme diýsem şu aeroportda soraşdyryp iýleşdirip bir tanış tapýarlar. Tanış tapýar, şo tanışam şonu problematy geçirer ýaly. Meselesiz. Ondan o tanışam pul alýar. Şo benim aýdyşym ýaly $1000, $2000. Men öz başymdan eşitdim. Menem tanış gördüm. Menem öz klapdaşym aeroportun kassiri bilen tanış. Ondan meselem men klapdaşym $500 alýan bolsa, olamar 500 ýa bolmasa 300 şol ýaly so kassir bilen tanış bolup biri geçirdi da şo ýerden. Aklymda onuň bir ullakan oýnaýan roli ýok. Indi käbiýär Просто посредник. owa Просто посредник и еще, понимаешь? Смешно и грешно, бля. Dostum dedin ha? klapdaş. Klastaşın. Ortada durdu и kassirden sonra başlık ya. Başlığa 100% barad. Kara. Senin klastaşın. O gniydi da sen bilen bir partada oturdu. 9 yıl, 10 yıl okadı. И Знаем, bizlerin mentalitetimiz nime var? Понимаете, вот это bizlerin kanımıza singdi. Dost yok. Pulun bolsa dost. Adamlar yine пожалуйста, вот adamlar men еще aydanlar. Men sana kömeğe çet dedi. Вот inanmagan ben şuradan bir köpeği almam dedi. Bir şey yok benim ortada bu. Bunun içinde benim pulum yok dedi. Ama realiste dost, klastar öyle gitti uzatlar o. Real mi öyle gitti? Pul. Ne için pul? Потому что adamlarda реально zat yok. Duygu yok. Какой-то вот бар шунака честь, достоинство, да, прежде всего дурат. Ama şu ülkenin öyle gitti uzatlar. Караңlar, из-за нехватки работы, караңlar. И давай под конец bize köp yerini пропустили bir yerde. Самые особенные yerlerini okadık, задали вопрос на русском. Короче, şöyle основной yerini okalı. Из-за нехватки работы в стране и низких зарплат в последние несколько лет наблюдается массовый отток населения из Туркменистана. Люди в основном едут в Россию, Белоруссию и страны Европы. Ограничения на выезд из страны приводят к появлению в народе анекдота. Вот один из них. Ama bile okumuyoruz очень. А так bize radyo bir задумалось. Давай опять-таки орусча Запатларова прочитаем. Отец, а давай откроем границы. Пусть люди едут куда хотят. Предлагает Сердар своему отцу. Гурбангулы. Что ты, сынок? Отвечает тот. Если мы это сделаем, то кроме нас в стране никого не останется. Bu bilesler mi? Не то, что анекдот, да? Это реальность. Просто границалар ашсынlar. Просто к черту бара, просто возьмут и границалар ашсынlar. Я посмотрю, кто там останется в Türkmenistan'da. Hiç kim kalmadı. Hiç kim Türkmenistan'da kalmadı. Desem abi. Особенно молодежь.
Türkmenistan hazırki yine kılınız da tutmak как будто uruştan kaçan tek kaçıyor tuttu adamlar o. Реально uruştan kaçan tek kaçadılar. Kim kaladı? Раненый veçeler. Все. Потом что çıkıp öldüler. Как по-другому? Nikah. Şol şeyle bolanda üçinem yurtda ekonomik problemalar köpelgide otuyor da. Yani häzir daýhan yurtdaşyna gitdi, elektrik yurtdaşyna gitdi, mollum yurtdaşyna gaçsa, doktor yurtdaşyna gaçsa, daýhan teňa çörek bermez, mollum teň çagaň okutmaz, doktor seniň çagaň bejermez, ýa seni bejermez. Eee, Indi iň bir kyn meseleler ýörýär-de halkyň ýurtdan gaçmagy bilen. Doktorlar hem şöyle Turciyada, Россияда вообще hazır katta врач nehwatkasy bar ýanda. Spesialistler. Bizlerin Türkmenistan'daki spesialistlere Türkmen aylığı bilen Rusya'nın aylığını dengesek berle durum pulunu yer bilen asmança tapavut var. Yer bilen asmança tapavut var. Короче, bu hazırki aydanan temamız hormatly dinleyiciler, hormatly patpişikler, hormatly Türkmenistan halkı, vatandaşları. Bu bizlerin Türkmenistan'ın bolup geçip oturan zadnaktikslere, havarlarını. Теперь тоже ben şunu aytmasam bolmaydı. Türkmenistan'ın halk artisti. Türkmenistan'ın в основном Çarjov'da doğulan Bağmurat Hamdamov'un şu gün yoğalan 2 sentyabrda yoğalan i avrayına baş yatsın halk artisti. Karanglar. Buna halk artisti dediler. Bunu halk уважать ededi. Bu halkın söygüsünü kazanan adamların biri. 1940 yılda doğulan Çarjov'da 4 dilde aydattı. Uzbek, Türkmen, i zat Özbek, Türkmen, Tacik i İndiski'de. Orayına baş yatsın. I yakınlarına hem sabır dilimiz. Şimdi yine bir temamız var. Bu Marılı i köprem şu Tahta Bazarlı bizlere yani yol ötenli patpişiklarımız hayış ekranlara yakınrak ekranlara yakınrak oturunlar. Hazır tema açağımız. Ziyonlar. Короче, тема такая. Зём, эммес Türkmen, emmemiz zёm. Yok ona kadar. Просто karanglar. Yol öten şu gün beni честно порадовало. Yol ötenin adı oturan eden zadı. Ben хотел bu yol ötenin Türkmenistan'ın halkını primer almasını yol ötenler. Также Çarjov, benim doğduk mekanım. Sizlerem, bratья, сестры, просто primer alınlar. Ben okuyayım. Aslar, комментировать edinler. YouTube слабый, пожалуйста, комментируйте, yazınlar, делитесь. YouTube, вы чё? TikTok yine, пожалуйста, 52 adam 6900'te like basıptılar. Lesler mi? Yüzlerce belki komentar yazılı oturan. Aslar очень слабые. Bizler займазады окап и сон будем читать комментарии и разговаривать. Пожалуйста, будьте активнее, öz fikirlerinizi yazıp koyunlar, будем комментировать. Yol öten, dinleyenler. В Yol-Ötени торговцы выломали дверь офиса Базаркома, который требовал с них взятки. Давай переведем четко, Абдул. Sen переведи, да? Ne Söwdegerler Bazarkomyň gapysyny döwýärler.
O sebäbi olardan para soraktır. Para değerinde Türk'te oturan bara pul soraptılar. Yok, взятка de. Взятка buladı. Ziyaret. Para pul buladı ya. Взятка soraptılar. Читаем дальше. 18 августа недовольные торговцы ворвались в офис управления центральным рынком города Юлатен, Марийского вилаята, чтобы заставить его руководителя, базаркома, прекратить незаконные поборы, сообщают корреспонденты Хроника Туркменистана. Короче, 18 августа недовольные zatlar, satıcılar varıptılar. Sen açsana lütfen, sanki lütfen buladı. 18 Ağustos'ta Neradi Sevdöverler Badarkom'un ofisine varıyorlardı. Etati şehrin indi yol etindeki bağlar kâdasılan bağlarda indi men soyarda vatım köyüne bağlar vardı. Kon kâda bağlar arasında. Kol Sevdöverler yer almak için bağlardan yer almak için Badarkom'un yanına varıyorlardı. Ama bu elektronu şu harandada paralan için kapını duk girýärler. Yok, dural uyana yetemiz yok. Kandı yetediler. Bu ne meses ağam. Bu ne meses, извиняюсь. Turciyada hem hazır vaqtlayın boldu. Sagatda musur çıkarıp zıňasaň, sagatda hem gelip al gidediler, geçiresler. Kiçicik bizlerde hem yine şunaka bolup aldı. Havası güzel bidalaga, kondisyoner yok, ventilatör yok. Aynalar açık koyduk. Терпимо. Надеюсь, хава. И извиняемся магазинында. Читаем дальше. Этот рынок был недавно отремонтирован, но его территорию возвели магазин, который крытые прилавки, чтобы получать место. Предприниматели давали взятку базаркому в размере $250-300. Получать деньги в манатах он отказывался. Manatta alınmış ya Bazarkom. Dolarda alamış 250-300. Böyle фраер, блядь. Официальная ежемесячная плата в аренду места в среднем составляет 700 манатов и зависит от арендующей площади. Размерine göre 700 manattan başlıyor da yerine göre töleykenler 250 dolar da alaykenler Bazarkom. Hemmenize salam aleyküm, komentariye geçemiz. 250 dolardan 300 dolara короче. Manatta 700 manat. Zat satmak için. И самое интересное. Те, кто не могут давать взятку, продавали товары за пределами рынка, вдоль его забора. Базарком стал требовать от этих людей также платить по 700 манатов каждый месяц. Однако они отказались, так как продают свой товар за пределами рынка. В ответ Базарком несколько раз попросил знакомых полицейских разогнать людей. Дальше, вот черный мокай. Пусть, yok, много мало. Это самый смак. Карамар. Теперь переведи, sen четко переведешь и у нас он прокомментируем. Badarkom indi badarın çäginden daşarda tatyanlarım bar da tatsızcılar. Men soýarda wagtym mesela täze bazar bolsa köne bazarın territoriýasynda da tatýardylar. Ondan näli daje şu birin yol ötenin ortasından şeyle kanal geçse, kiçirek Farhan kanalı. Hanya.
Hanyak diýerler. Ondan şo hanyaga çelli ýoluň tarapynda garry daýdalar zat satýardy. Indi owada şeýleler indi anekdot edip aýdýarlar-da, şol kellete daşa degen şo bazara gidip zat satýardy. Näme bar bolsa, herkim Atsızdan çıkan zat nerede? Oo. Şu satanlar. Oo. Mollalara çeldi soya, öň mollaçylyk eden adamlara çeldi bazara gidip zat satyp başlapdy. Garry daýdalara aýyrdy indi. Olardan näme däl, olardan geň görün. Dokda indi ýöneki mollalar diýdiň, ýaş oglanlar bir günü görmek üçin şu bazara gidip zat satýarlar. Häzir indi ol şu gelen habara görä şolardanam biz ýatga talap edýärler. Sen ýoluň tarapynda zat satan. Ha, karanglar, bazar, yine karanglar, bazar, вот, скажем, коробка, забор, bazar территориясы, да? Все, у янда влияние, bazar.com'un влияниясы var ova. Ama kaçan da sen bazarın daşında oturup satsan, sen ne üçün sen tölemeli? Ha? Ne üçün sen tölemeli? Şu тварью вора конченый bazar.com. Dolar da sorulmuş. Manatta işlenmiş. Dolar da varmış bile. Sen gittin aydalı at hızından 15'te piyas kopar geldin. Ne bileyim bir iki de çistov aldın. 4'te erik aldın. Getirip satopsan sen ondan ne sen alacaksan ondan o. Понимаете? И еще конченый bazar.com, блядь, ne şu zaten nemalı şu yol ötenin bazar.com'u sen konçinli gör oturan bolsan sen marras konçinli bara sen kanday dolarda alasan adamlarda ne ya anime manat bolmadı mı sen bu Turkiyada var şunaka mollalar o öýüni kirasını tulla bilen beredi. Nime için tulla bilen bere? Потому что kurs oynap duran ali. Ben dedi zatta kalmayın dedi. O ekonomический kadar. Yani O лучше tullada beremen dedi. Также şunaka bazar.com'lar var. Ben одного не могу понять. Это как получается? Вот Karanla şurada yazıptı da полицейскиler çağıradı разогнать eden. Это что? Это что? Adamlar zaten Türkmenistan'ın içinde iş yok. Adamların üşüyecek yerine var Allah. Ay düşün ki tek mamalar ne biçim varadı? Потому что pensiyası yetmedi. Elementarny çöp bilin pensiya yetmedi için var Allah. Elime yanlış aydık. Yo. 100% doğru. Indi şo ýaş oglanlaryň soňky men gaýtman kam, ýaş oglanlaryň şol onu satyp şo ýerden pul gazanjak maksat. Ondan olar hem şo maksat bilen şo alýan aýlyklary ýetmeýänligi üçin hem ýene bir zada üns çeketilmelilermi? Ine dolar aýlanşygy bankdan daşarda gadagan. Sen nädip adamlarda dolar talap edilýär? Sen eşdopsan bazar.com bile yol ötenin bazar.com eşdopsan kanda da adamlardan dolar tribut edopsan sen. Это смотри, hökmet или же поганоносцы eşdopslan pожалуйста habar yazılan çere görüngler görecek bolsaňyzlar ene şunaka konçinli bazar.com'lara çere görüngler. Sizler 5 manada satın alardan şu bidalagalar var ya zaborun deşinde sat oturanlar. Şolar razganet etmeye 5 manat pul bererler. Doğru mu? Onlar ne bir şey etsin o? Şu adam ne bir şey etsin o? Realni. Şu mama ya buvadır da nerede satsın? Nerede işlesin? İşle bile mi? Понимаете? Sistema şunu kurulan yık tutsun, geplemesin. Примерно başka kelkan kommentirleri boladı. Вот реально, да, возьми. Indi полный переворот adamın canına değse edebileceği işini okuyuz. Давайте, читаем дальше.
После очередного разгона торговцы пошли требовать у руководства рынка официальные бумаги, на основании которых они не имеют права выгонять людей. Документ соратtılar. Они имеют право выгонять людей, извиняюсь. Увидев разгневанную толпу, Базарком спрятался в кабинете и предупредил секретаршу, чтобы она сказала, что его нет. Блядь, трус sen, сука, конченый вора. Базарком bolan gününe senin. Ну, ettin, dur izine. Kaçma, yaşınma. Yok deme. Mert sen çek, ayt da halka. Tey de. Hadi bilsen. Hadi bakalım. Женщине не поверили. Толпа инанмапты. Женщине не поверили. Люди сначала стучали в дверь, а потом взломали ее. Базарком успел сбежать через окно. Полиция задержала 11 человек в ожидании суда. Они находятся находятся под подпиской о невыезде и должны ежедневно отмечаться в отделении полиции. Просто ben var hazır kanallar. Давай ben прокомментирую, son söz sende. Во-первых, что за твари? Что за твари? Конченые. Ни стыда, ни совести. Во-первых, bu Bozorkov zaborun deşindekileri razagnayd ettiretti. Adamlar haklı emez mi gidip dokument sorama? Sen ne için kovutursan beni de? Adamlar haklı. Soramakta, talep etmekte. Adamlar haklı. Ne için sizler? Bozorkov'dan soramızlar şu zadı. Это во-первых. 11 adamı arestovat edipsizler. 11 adam. Seni kaçan, senin hakkını alsalar, kaçan senin azatlığına yine şuna edip güstür bastır korkuzup yürüseler adam canlı diye değil baradı. Подписка о невыезде. Bozorkov kaçana, kaçıp gidene. Ne için bunlar hiç kere çıkmalamaz bundan sonra inşaat metkağı varmalı. Yani poñol. Kim öldü mü biri? Eşeği döyendirler o. O dövükle eşeği. Оштрафовать это. А sen оштрафовать это, все, никаких проблем. Все, проблема gidedi. Штраф. Все. Ne ettiler? Ha o Bozorkov'a pulu köpeği onun. Doğru mu? Yine suç nerede kроется? Düşündük. Atmetka günde. Ne demek ya? Ne ettiler ola? Götü başı öz hakkını tereddüt etmeye vardılar. Yine Türkmenistan'ın adalatı. Yine. Onun için buyursun sen. Hormatly vatandaşlar. Yine şeydi yöne kıyratlar üçün prosto bir günümüzü görmek üçün şu yerde onun fatka. Şonun üçünim bir dendiz yapgalyalar şoňa garşylygyny görkezsem teni Anadolyaly barmagy basmana ya bolmasa teni kakbutda bir agyr jenayat eden ýaly edip sana hormat goýýarlar. Ana şu mesele yine biz agdara bolanmyz üçin şol adamlaryň arkasynda durumdok da ýöne şu mesele her birimiziň başymyza gelýär. Sizi hemişe yurttaşan taklamaya, häzir hemmeňiz şo zatlardan gaçyp yurttaşyna çykýanysda şo meselelere öz başymyza gelmeňkä diýip gorkýanysda. Ýöne gorkmak bilen iş biten ok. Bugün olmasa ertir
yurtdaşyna barýan ertir, bugün bolmasa. Şonuň üçin ýurdun içine barýan, yurtdaşyndan. Ýöne ana şo wagt ýene sen barýar şo meseleler seň başyna gelýär. Bizde bir san jenayatçy bar. Olam hökümet. Hökümetde taýlanan ana jenayatçylar otuýar. Diňe göre dähbetini işleýär. Diňe göre kifetini işleýär. И еще разрешение beredi. Ýankytek Götüketde bazarkom dedi, prokuror dedi, yana başka bir zatlar. Düşünesizler? И kimi soýutuplar, kimi soyup soğana çeviriyorduklar. Kimin kisesinden pulunu alıyorduklar. Kimin giriş çıkışı azatlığını ilişede tut. Sizlerin обычный vatandaşı. Бля, вот это все просто. Понимаете? Вот aydadılar da köp yazat sen строго да вот sen zat hemen negatif aydasa. А потому что позитив yok. Yok, bu ne абсолютно yok позитивный да. Ýene Al durumda bu efirden sonra indiki efirim benim вообще по-другому, mesele вообще по-другому расскажу иншаллах. И sen отметил, да, то, что adamlar el ele bolmuşlar. Karanglar, şu 11 kişinin arkasında öz obası dursa, öz obasıdır, mikroyonudur, obalı bolsa, obası, ya köçesi, ya bir gortan bolsa dvoru, şunun arkasında durması gerek. Durması gerek. Bize iminle edebilmedik işimiz el ele bolu bilemiz yok. Hoca hazır kanallar. Şu haberi yazıldı. On yazığı için. Nigde. Понимаете? Да, öz kanallarına koyadılar. Но bunu bize должны комментировать. Комментировать etmeli. Bize bu zatları aytmalı. Bize разница bermeli. Bilesizler mi? Что bu adamda обычный vatandaşta zat bolsun, выбор bolsun. Türkmenistan'ın vatan satan havarları, bütün suku medyası, tam Türkmen portal yana başka portal i gerçek. Şimdi Yo, bizde Türkmenistan'ın televizyonu Gurbanul Bermuhammed son şahsi YouTube kanalı. YouTuber ol. ben öyle birinci benim eden efirim imini şok hakkında oldu. Давайте ben şuradan bize de обязательно görü oturttular zatlar, mıhımışlıklar обязательно görü oturttular. Türkmen sılavoy strukturalar mesela aydın bizlerin üstümüzden gül oturan halkın açsın YouTube kanal Berdi Muhammedov. Ronaldo, Cristiano Ronaldo açtı. 30 milyon подписчик. Какой-то bir hafta 10 günün içinde bu nabrat etti. Açsın özüne YouTube kanal. Или şu hazır var ya kanallar. Просто adını ütketsin. Gurban Tub, Gurban Yu. Şu какой-то şunaka formatta bilesizler mi? Anlaştırsın. Или Serdar Tub. Edeversinler o. Herkesi bir kanal alsınlar. Потому что частный kanal. Açtın vatan havarları klini üstü kuşu. Поклоняться etmeye kaldı. İyi уже поклоняются. Açtın vatan havarlarını ровно 60 minutluk video bolsa 60 minutluk havar bolsa şonun ровно 40 minutu yok даже 45 minutu просвещение. То, что он чуть ли худа emez bile. Kalan 15-20 minutu o. Yok enemende otosen bir de bardürü kraskalatla bir de ağaç ösen bile. İliyem Cikcan'ın kilosunu aydadılar bile. Taza çıkan bile. Hiç biri öz pikrini aytmana yeri yok. Sen adam dälin üçin. Kendine şo hökümet näme diýen bolsa eline bir list berýär, şonu okap aýdyp durlar. Hemme bir klown hemme. Реально клоун. Смотри, ben fikrimce dünya bunu zada çıkardı ya nemalı
Sputnik'e çıkardı ya öz inakasın kanallarını. Теперь смотри. Просто переводunu yakıp просто okap görseler diline düşün. Da dileyem gerekmedi. Просто sesini öçürüp dinleseler просто охереют пора. И birinci soracak zaten. А кто это, бля? Это Господь Бог, что ли, у них там в Туркменистане? Bu Türkmenistan hudası mı? Kim bu? Ya Kim Çin'in двоюродный братчикası mı? Da? Serdar Yegeni mi? Реально bak. Реально açıp görsen так и есть, bile. Şimdi buyur. Yine adamlar ne şu var yine mende yol ötenli olamdan men öğrenmem. Tanayan da oğulların zadını, şu fikirlerini bilyen de oğlum yine siz şu problemalardan kaçıp yurttaşına çıkýany. Yine yurttaşına çıkman egerden Mars'a gitseňem Mars'a, Ay'a ya Mars'a başka planeta gitseňem şu problemalar, şol adamlar sana garaşyp durlar. Olar hiç ýere gidenok. Olaň gözü aç. Sen oňa milyar, milyon powada bar şol adamlar doýmaýar. Nebsi var olaň tebe ullokan, nebsi var. Ene Gurban bol berdim komnaydyk. Şu Türkmenistany indi gün geçmek bilen her türlü akla gelmeyecek zatlar oýlap tapyp dolandırýar ya. Meselen Aşgabatdaky masjidlara diýe näde şoň öňünde harplar bar ya, hanyň öňünde harplar. А, кстати, dur. Şunu şurada koy. Ne şurada bu çeşitlerde atıyor. Zat sesi kattı. Indi Mune прокомментируем. Бичи долго bolady, yomki bolady bizlerin boyu efirimiz. Opa, şu это? Şimdi de yine tut üstüne bak. Nime? Açıyoruz işini. Ne biçim oldu? Karanlar. Все элементарно. Türkmenistan'da ne açtı arkadan? Arkadaş şehir açtı. Arkadaş şehir açtı. Indi taza Ben ayda soğum gelen yok. taza zakon AK. Просто AK diyen номер ya önünde ya izinde fark etmez. AK diyen yazgı var olsa nomerde maşının gelesene işten geldin maşını priparkaval öýüňe girdin çayını içtin o yattın irbilen turup çıkasan senin böyle nomerin yok. Maşının nomeri. Ava zaявление yazıp barsak sen al gidediler. Zada al gidediler özeyim. Gayır al gidediler. Все akı nomeri yok. Koparotlu adamların öýünde duran maşınlardan ham koparotlar. Prikaz barmış. Akı nomer yok bolmaly emes. Taza arkadaş şehriniň zady bolmalymış. Nimaly? Hesabına mezdany. Короче, şo ýagdan, şonuň nişany owa. Всё, akı gitmeli. Что за глупости, оу? Алло. Что за глупости? Бердимухамедов. Блядь. Это глупости, Артур. Yo, her türlü zatlar çıkarýarlar da indi killetme göre sebäbi ol hakka balmoy adam. Balmoy adam bizim başymyzda padşah bolup otýar. Ondan siz ondan her türlü killäge gelmejek, akla sygmajak zatlar garaş berin. Siz näçe şondan gaçsaňyz şo problemalar ýitip gitmeýär. Öte güýçlenýär şo problemalar. Sebäbi siz olara berdiňiz eline nämeseňiz ber bir sana taýyn men çağalarmy yurttaşyna çykgaýtdyňyz çağalarmy şo ýerde öldürmän taklasaň bolýar diýip indi ol oňa da anam ýok. Öldürmän taklajagyna anam ýok şonuň 100%. Sebäbi mollum ýok o ýerde normalny, doktory ýok o ýerde normalny.
Ya olmasa beýleki hünärmenler ýok o ýerde. Muallim bolanda nimesen pikir edesen beremler. Konstitusiýany öwretler. Eli öz haklaryny öwretler. He? Bermediler. А давай вообще, Абдул, bilesenmi? Ha. Давай предложение var bende. Давайте Türkmenistan emezlerini Berdimuhamedovstan edemiz. Или Гурбангулыстан. Или Сердарстан. Сердарстан как не звучит. Бердымухамедовстан. Потому что bizlerden mezat nima aldı? Yaşulu aytdı. Yaşulu'nun prikazı Yokardan var. gök gezmek. Yokardan gök gezmek. Kim aytdı? Yaşulu aytdı. Вот işlere demokratiya. O. Şeyh Sultan Berdimuhammed Gurbanguly Berdimuhamedovич bilen. Baba, пожалуйста. Пожалуйста. Давайте комментария geçelim. Ben bilmiyorum даже var mı yani açacak imенно şu tema sen konuşacak zaten var mı? Şimdi vatandaşlar soları biz çözmeli. Gidecek yerimiz yok çözmesek. Çözmesek bolan oksun. Biz näçe aýdýas bolyn siz az düşünýäňiz, ýa düşünmek islemeýäňiz. Ýöne çözmesek şo problemler giden ok. Öte erwetleşýär. Toňy häzir şu meseleleri parakatçylyk bilen, gürleşmek bilen çözmesen soň gan döküşlügi öýtürýär. Soň gan döküşlügi öýtürýär. Sebäbi olar hemme zata taýýar bolup bu şo zatlara hasam bir taýýarlanýarlar da olar. Hemme zata taýýar bolar. Sizden geljek hemme näle bir protestlere taýýar bolar. Ondan siz oňa öňünden taýýar bolmasaňyz, siz näle gorksaňyz, onda bizi yerwe dururlar. Так что просто поймите, şu gün tuttular hemmemize. Fakat komentariye geçmeden şunu ayırayım. Hormatlı YouTube'da dinliyor oturanlar, пожалуйста, подписаться edinler, like basınlar. Kim eğer de benim kanalımı поддержать edecek olsa, şu yanda zat var, girip pul bilen можете поддержать. Никаких проблем. Буду рад, буду благодарен. Спасибо, kim поддерживает, kim спонсирует edediler. Benim независимый kalmam ile Abdullah'ın независимый kalması именно sizlerin elinizde. Также TikTok'takiler bize помимо YouTube'dan и TikTok'tan amaç YouTube'umuz. Benim личный или вообще Abdullah'ın независимый kalması hemşe sizlerin elinizde. Sizler eğer de будете поддерживать делать какие-то pодарки da bu artık uzumen buzadığı iş olarak sizlerin karşınıza çıkamam. Просто iş реально günde с каким-то контентом, с какими-то новостями. Şunun için прошу вас поддержать общественного деятеля, меня и Абдуллу. Abdullah'ın так, кстати, Abdullah'ın özünün YouTube kanalı var. Пожалуйста, Abdullah Orus'da yazsanızlar YouTube'da karşınıza çıkardı. Подписывайтесь. Ben, kstати, bunun açıklamasında Abdullah'ın ссылкасını koyamam. Пожалуйста, подписаться edinler. Также TikTok'takiler benim основной движухам YouTube'da buladı. Я вас очень прошу YouTube'a подписаться etmeye. Erkin Garayış, Sahatov. Также Abdullah'ın özünün kanalları var. Abdullah'ın kanallarına подписаться edinler. Sizlerden katta haýyş. Böyle. Häzir diýersiňiz de biz size pul berjek, gel gidin özüňizi işleýän, bidem işleýär, bidem agyry işleýär diýersiň. Vatandaşlar, siz waraşy agyry işi 500 ýyl edin. 500 ýyllap arkaňyz bilen daş taşan, iň agyry işlerdi işleýän, pul gazanyň. Ýöne siz şu meseleler çözüp bilseňiz, men şu dünýäde agyry iş edip şu meseleler çözen ýok. Dünýäde agyry iş edip meseleler çözen ýok.
Ýöne dünýäde şu meseleler çözmän uruş ederlerken, şu meseleleri parahatçylyk ýol bilen gürleşip çözmän eline ýara galyp uruşanken. Süper kanallar. Bizler şu yerde abrıvat etmeli bolamız. YouTube efirimizi. Kısaca indi köpeli başlandı. Почему? Потому что компьютерный заряды kutar oturan и mikrofonlar только bitta gniezdo var. Ava. Ben ertenmegize efirimde karaşamam YouTube'da. Hormatlı подписчиклар. Kim подписаться etmeyen bulsa sizlerden katta hayır. Подписываться edinler, like basınlar, поддерживайте. Kim benim kanalımı, albar oturan деятельностьimi поддерживать oturan bulsa, пожалуйста, и денежный затем поддержать edebilirler. Был бы рад. Опять-таки ayda tutman. Также Абдулланыке ben ссылкасын koyamam описаниеда. Подписывайтесь, hormatlı vatandaşlar. И будем делать разницу. Будете taza haberler eşitesler. Ben şu gün Irak açtım. 1 saat Irak açtım. Benim подписчикларım 21.00 olsan gelirler kara. Topuk yine indi başlıktım ben de. O neyse bugün şundur bolsun. Erten benize efirde karaşaman tekrar. Спасибо benize gelenleriniz için. Благодарю. И спасибо Abdullah Türk'ü sen şu gün поддержал beni. Adı şu podcast oldu. İnşallah понравится sizlere. Göre oturan efir kutaran son gören adamlar iministlere yüzden unutman. Basınlar like'ı. Kommentarınızı emrilet etmenler. Korkup bile kazanan hissadımız bol bile. Spasiba emenize. Tam öçür koyar oğlum. Bu taraftan gel. İyi. İndiki efirde hemenize karaşamız. Благодарю за внимание.